Aşgabadyň aeroportunda Türkmenhowaýollary kompaniýasynyň uçarlarynda sapar edýän ýolagçylaryň goşlarynyň ogurlanmagy ýa-da ýitmegi bilen bagly ýagdaýlaryň köpelendigini Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary aýdýarlar. Aeroportyň işärleri ýolagçylaryň goşlaryny açyp ondan täze ýa-da geýlen ýöne intek köne bolmadyk egneşikleri, tehnika terişdeleri we mobil telefonlary alýarlar. Bular ýaly wakalaryň bolýandygy barada soňky aýlarda ýygy habarlar eşidilip başlandy diýip Azatlygyň anonim şertde habarlaşan Aşgabadyň habarçylarynyň biri 1-nji maýda gurrun berdi. Habarçynyň bu ýagdaýy başdan geçiren ýolagçylaryň bir näçesine talgylanyp aýtmagyna görä, aeroportda ählidat kadalaşdyrylypdyr. Ýagny bu ýagdaýlar ýolagçylaryň goşlary goýulýan ýerlerdäki gödökçilik kameralarynda hem görülmedi ýaly olar hatardan çykarylýar. Bu ýagdaýy esasan da daşary ýurtlara ýa-da başga şäherlere uçýan ýolagçylar bilen bagly ýüze çykýar. Sebäbi olar goşlarynyň ogurlanandygy barada baran şäherinde şikayet edip bilmeýärler ýa-da olar zatlarynyň ogurlanandygyny giç bilip galýarlar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkmenistanda iş alyp barýan daşary ýurt kompaniýalarynyň işärleriniň goşlaryny şol şerketleriň işärler tarapyndan gödökçilik edilip kabul edilýär. Ýöne muňa garamazdan goşlaryň ogurlanmagy bilen bagly ýagdaýa käte daşary ýurt kompaniýalarynyň işärleriniň ýagny daşary ýurt raýatlarynyň hem duçar bolýandygy aýdylýar. Ýakynda Türkmenhowaýollarynyň uçar bilen sapar eden buýuk kompaniýasynyň işärleriniň goşlarynyň ýitendigi barada aeroporta şikayet edilipdir. Olaryň bagajyndaky goşlary şol sanda kompýuterleri ýitirim bolupdyr. Ýöne olara ýiten goşlarynyň özüni dolar ýaly pul tölenipdir. Şeýdip bu şikayetin üstüni ýapypdyrlar. Ýöne pulun buýun kompaniýasy ýa-da türkmen häkimetleri tarapyndan berilendigi barada maglumat ýok diýip habarçy Aşgabadyň aeroportunyň anonim şertde maglumat beren käbir işärlerine salgylanyp gurrun berdi. Habarçy bu wakadan soňra daşary ýurt şerketleriniň işärleriniň aglabasynyň Lufthansa ýa-da Türkmenhowaýollary kompaniýalarynyň uçarlary bilen sapar edip başlandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şol bir wagtda dol daşary ýurtly we türkmenstanly ýolagçylaryň Aşgabadyň aeroportunyň işärleriniň bagajlary gelensiz we biperwa çemeleşmeginden şeýlede olary hatardan çykarmagyndan näýile bolýandygyny hem aýtdy. Azatlyk Radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlary Aşgabadyň aeroportunyň we Türkmenhowaýollary kompaniýasynyň resmiýetlerini tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Soňky aýlarda Türkmenistanyň Türkmenhowaýollary kompaniýasynyň ady ýükleriň köpüsiniň wagtynda gelmezligi, olaryň bolmalysyndan aşa uly bolmagy we howpsuzlyk meselesi ýaly dürli bökdençlikler bilen ilteşikli agdalýar. 19 martda Yevgeni Kanshin adly ýolagçy Türkmenhowaýollarynyň 18 martda Aşgabatdan Almaty şäherine amal aşyran reýsinden soň Gadak aeroportunyň ýolagçy goşlaryny paýlaýan bölüminde emele gelen kadasyz ýagdaýy görkezýän wideonu çap etdi. Bu wakadan soň 26 martda Gadagstanyň Almaty şäheriniň halkara aeroportu Türkmenistan Howa Ýollary kompaniýasynyň ýolagçy goşlaryny transport etmek bilen bagly düzgünleri bozýandygyny aýdyp, onuň işine näýilelik bildirdi. Goşlaryň agramy köplenç bir adama ruhsat berilýän 32 kilogramdan geçýär. Bu ýam goş däldi, ýük bolýar diýilip, Gadak aeroportu bu mesele boýunça özleriniň Türkmenhowaýollaryna ençeme gedek ýüzlenendigine, ýöne häzirçenli muňa çözgüt tapylmaýandygyny aýtdy. Şeýlede Gadak aeroportunyň beýanatynda Aşgabadyň aeroportunda bagajlaryň ählisiniň uçara ýüklenmeýändigi, uçara ýüklenmedik bagažyň adat bolşýaly nowatdaky reýslerde däldi, aradan epesli wagt geçen soň iýerilýändigi hem bellenildi. 4 fevralda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmenistan Howa Ýollary kompaniýasynyň Ýewropa bileleşiginiň çäklerini uçýan we bu bileleşigiň çäklerinden ýygyna uçýan uçuşlaryny togtadypdy. 1992-nji ýylda döredilen Türkmenhowaýollarynyň resmi web saýtynda berilen maglumata görä, bu kompaniýanyň uçarlary arkaly ýurdun içinde günde 5000 ýolagçy uçýar, yerli we daşary ýurt uçuşlarynyň ikisinde bolsa her ýylda 3 milliona gola ýolagçy sapar edýär.